Merdany hemem zähmetýür halkymyzyň agzy berligini we jebetligini asyrlaryň dowamyny kemale gelen paýhasly özboşly dep desurlary ıgrarlygyny alamatlandyrýan giň möçörli çäreler döwürler we nesilleri baglaşdyrýan asly ýörelgilerde halkymyzyň dünýä nusgulyk depleri öz beýany tapýa. UNESCO-nyň adamzadyň maddi meden mirasynyň sanawyna girdilen Nowruz bayramy halklaryň arasynda hoşnýetli gatnaşyklaryň we umumy adamzat ähmiýetli insanperwer gymmatlyklaryň dowamaty atarylmagyny ähmiýetli hasaplanylýar. Tebigatyň canlanýanyny alamatlandyrýan bahar pasly halkara Nowruz gününiň hasam ähmiýetli bolmagyny möhüm orny gelýär. Beýleki köp sanly halklarda bolşy ýaly türkmen halkynyň baý meden mirasynyň aýrylmaz bölegine öwrilen Nowruz özüniň taryhyny asyrlaryň jümüşinden alyp gaýdýar. Gadymy döwürlerden bäri paraha söýjülük, hemem hoşnýetli goňşuçylyk, mähriban watanymyza bolan söýgi halkymyzyň medeniýetiniň esasy bünyady bolup durýar. Pähim paýhas ummany magtym bolup Praga ýylynda Doğulan günüň 300 ýyllygy geňden belenilýän beýik şahyr we akyllar magtymly Praga öz şahyrany dörejliginde Nowruza aýratyn ähmiýet beripdir. Akmoda etrawynaky Nowruz ýaýlasyna ýaýwanlandyrylan giň möçörli bayramçylyk dawaralary belen turukdy halkymyzyň agdy berliginde işçiň ýagdaýda dowam etdi. Şunu toý libasyna betlenen ýaýlada gurulýan aýdym sala çykyşlarda ýurdumyzyň ösüş depkinleriniň halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň we gözel tebigatymyzyň hemem hormatly prezidentimizin ýol başlygynda amal bolýan beýik işleň wasfy ýetirildi. Özboşly görnüşde sahnalaşdyrylan aýdym sala çykyşlar toýa betlenýän ýurdumyzyň berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwründe gazanýan üstünlikleriniň senasy bolup ýanglandy. Şeýlelikde joşgunly aýdymlarda tans we folklor toparlarynyň çykyşlarynda garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyzyň abadançylygy, ýurdumyzyň güllep ösüşi öz beýanyny tapdy. Nowruz bayramynyň taryhy ähmiýeti pähim paýhata ýurulan asly ýörelgileri insan kalbynda ýaxşy häsiýetleri we hoşnýetli duýgular terbiýeleýär. Tebigaty, durmuşy, parahatçylygy söýgü dörüdýär. Munyň özü ösüp gelýän ýaş nesilleriň watany wepaly, zähmetýür we häzirki zamanyň täzeçil ýörelgilerini ıgrarly bolup ýetişmeklerinde aýratyn ähmiýetlidir. Ýurdumyzda halkara Nowruz güni münasibetli geçirilýän bayramçylyk çäreleri öz boşlugy hemem köp taraply häsiýeti bilen tapawutlanýar. Munyň özü halkara geňişligine uly dawaralary beslenýän Nowruz bayramynyň gurumçylyk derejesine hemme taraply esasy çemleşilýäniniň nowatda qysutnamasydyr. Milli bahar bayramynyň 2-nji gününe ýanglanan joşgunly aýdym saatlar agzy berliň hemem dost dogonlygyň owazyna öwrilip, olary halkymyzyň ruhuny qybap derejede belentden ýanglanýar. Nowruz ýaýlasyna geňden tutulan türkmen toýunyň dowamynyň şowhulny çykyşlary halkymyzyň bagtyarlygynyň senasyna öwrilen aýdym saatlary bilen utgaşdy. Köp owşgunly çykyşlar dawara gatnaşylarda ýatdan çykmajak täsirler gallardy. Bu bolsa ýurdumyzda halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegini nazarlaýan durmuş ugurly siýasatyň rowaşlyklary beslenýäniniň nowatda qysutnamasyna öwrildi. Tebigaty aýagly çemeleşmeň öz boşlugyny nusgasyny döreden halkymyzyň asly ýörelgileri arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygynda münasip derejede dowamaty atarylýar. Şeýlelikde gahrman arkadamyzyň başyna başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimizin ýol başlygynda ösürlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde asyrlar aşyp gelýän ýaxşy desturlar häzirki döwrüň ruhuny qybap derejede ösürilýär. Bu bolsa halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyny, hemem taryhyň dowamyny döredilen beýik işleň dowam etmegine ähmiýetlidir.